В Ашхабаде подвели итоги государственного конкурса среди мастериц по изготовлению кашмы. В финальном этапе после многомесячных региональных отборов приняли участие лучшие мастерицы со всех регионов страны. Главная цель смотра – не просто выбрать победительницу, а сохранить уникальные техники ковроделия и вышивки, которые передаются из поколения в поколение. Türkmenistan'ın Zenanlar Birleşiginiň milli merkeziniň, Türkmenistan'ın Kardeşler Arkalaşygynyň milli merkeziniň bilelikde gurnamagyndaky Gülüň owadan atly bäsleşiň döwlet tapgyryna Aşgabat şäherine gatnaşmaga geldik. Bugün Türkmen zenanlarynyň, bugün Türkmen gelin gyzlarynyň 10 barmagyndan çykan haly sunugaty, şeýlekem keçe, palas ýaly owadan Zenan kalbından dören sunugatlaryň aňyrsynda terbiýetçilik äheňleri, arassaçylyk, şeýlekem bir watana bolan uly mukaddes duýgular ýatyr. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ýaşlary uzak, belent başlary aman bolsun. Жюри оценивало не только технику исполнения, но и умение работать с натуральными материалами. Здесь представили изделия из тончайшего шелка и шерсти. Каждая деталь выполнена вручную по старинным эскизам. Балканский регион страны в этом году сделал ставку на возрождение искусства кашмаваляния. Мастерицы привезли работы, в которых традиционная овечья шерсть превращается в современные элементы декора. Главная сложность – соблюсти правильные пропорции при окрашивании материала натуральными красителями. Им и достался главный приз конкурса. Эксперты ЮНЕСКО давно включили туркменское ковроделие в список нематериального наследия человечества. Однако конкурс показывает, что традиции не застыли в музеях. Сегодня это живое ремесло, которое поддерживается на государственном уровне. Союз женщин и Национальный центр профсоюзов Туркменистана, выступающие организаторами, отмечают, подобные смотры – это еще и серьезный стимул для развития женского предпринимательства в сельской местности. Победительницам вручили ценные подарки и почетные грамоты. Odan bäsleşiginiň döwlet tapgyryna uly buysanç, uly şatlyk, uly höwes bilen gatnaşmana geldik. Bu bäsleşik şeýle bir täsirli, gyzykly geçdi. Bizde ören uly täsir galdyrdy. Zenanlarymyz bilen bir-birimizden pikir alşmaga, bir-birimizden öwrenmäge ullakan mümkinçilik döredi. Men hem şu bäsleşige uly höwes bilen taýýarlyk gördüm. Tarja goýunyň ýüňlerini milli şaýteplerimiziň şekiline geçirip ösüp gelýän ýaş nesillerimize has düşünükli bolar ýaly, biziň gyýjagalarymyza keçe sunugatyna has höwesli bolar ýaly, şaýteplerimiň üstü bilen, keselerimiziň durly görnüşleriniň üstü bilen, pişkelerimizin durly görnüşlerini şekillere salyp ösüp gelýän ýaş nesillerimize has için öwretmek üçin şunuň ýaly işlerimizi öz sergi alyp geldim. Bulardan başga da men ýörüýte Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, Bedew batly at paradyň mekany ýylymyza başlap, ak at keçämizi şu bäsleşige sergi edip getirdim. Ak zat alnyňa ýagşy diýilşi ýaly, biziň elmidama ähli zadymyz ak renkler bilen başlanýar. Bu ak at keçämiz bizi aýdyň ýollar bilen ak geljege alyp barýan gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza bolan çäksiz duýsanjymyzyň beýanydyr. Bize şunuň ýaly bäsleşiklere gatnaşmaga mümkinçilik bereden, milliligimizi dünýä ýaýan, milli mirasymyzyň hak howandarlary, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tarifına tay gelmez, vasfını etsem söz bilen, bütün Türkmenin halkı arkadağım siz bilen, ay alley alley, canım can alley, ay çalar sana yayar ay men kurban alley.